Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Ulu gepleşiklerimizden möhüm bölekler. Deccal we onuň ýaranlary atly rubrikamyzyň nowatdaky bölümi. Ondan kanunçylyk tarapyna seredip görelim. Amerikan öz kanuny boýunça da prezidentiň başga bir döwlete hüjüm etmäge özüniň karar bermäge hakkı ýok. Kongresiň üstünden geçmeli. Kongresiň ses bermäge bilen geçmeli. Bular kongresiň ruhsat soranawa. Kongresiň ruhsat soranawa bir hüjüm edip oturýar. Ana geçen ýylyň Thompson'da da 7 tane uçary ýiberdi diýdik. Eýran bombalak gitdi. Şoňa da kongresiň ruhsaty gerek. İslenip döwlet dolaýsyn, sen şoňa garşy nähildir harby hüjüm amala aşyrjak bolsaň, prezident hökmüne sen özüň ýeke başyna karar bermäge, ferman çykarmaga hakyň ýok. Ol tutuş döwlet siýasatyna degişli, hem kongres tarapyndan tasdiklenmäge degişli mesele ol. Sen bir başyna olar ýaly siýasat etmäge, olar ýaly uruş siýasatyna alyp barmaga hakyň ýok, kongresiň ruhsaty bolmasa. Inana demokratlar garşy çykyş eden bolýar. Ay diýe biz ruhsat bermedik, kongrese salmady. Olaň maksady näme? Onu ýanky Trumpy birazajyk geri sokmaly. Geljek öňdäkine güýze näme kongrese bölekleýin taýlawlar bar da, nowatdaky taýlawlar. Bölekleýin ýa-da her 2 ýyldan bir edek geçýär. Şo taýlawlarda öz kandidatlaryny geçirmek. Demokratlaryň maksady siz pikir etmeýän bolar adalatlyk üçin şonu tanqid edýändir. Hakykatdan hem Irana garşy şular ýaly siýanistlik uruş siýasatynyň alınıp barylmagyna garşy durýan ýok. Olaň maksady kongresse agdyklyk etmek, şol orundan köpüsini almak üçin ýa-da şu mümkinçilikden peýdalanan bolup, ay diýip biz garşydyk. Ay biz bular ýaly uruşa ýol berjek däldik diýip. Bular ýaly uruşa ýol bermeýän bolsaňyz näme üçin onda ol ara uruşuna ýol berdiňiz? Libiya garşy uruşa ýol berdiňiz, Siriýa garşy uruşa ýol berdiňiz. Siriýanyň içine ana Salafiýden gelip Siriýany batyp almagyna ýol berdiňiz. Siz hem ýol berdiňiz da. Bolla oturýarsyňyz da şoňa garşy çykyş etmediňiz. Indi gelgen Irana garşy uruşa gedip gelende bular, ay biz garşy boljakdyk. Ay biz kongrese salan bolsa geçmedi bu näme diýen bolýarlar demokratlar. Bidenin tarapdarly. Bulam oýun. Yani öyle gelecek kandidatlarını taýlawdan geçirip, ýeňiş adamlaryp kongresse köpürek orna eýlemek üçin oýnarýan oýun bu da. Şunu ýalatlar adamlar özüňiz pikir etmeňiz neseredin, nähädir biziň oýnatylanmaz bara. Siýasatdan nol, ol biziň aktivist, oppozisionerlerimiz diýänimiz var. Men käbirlere soraýa-da. Şu diýene Murat Gurban, düýeji ýa Han Muratyň taparklim diýilýän. Şular şu çykyş edip oturan adamdan diýär siýasat düşünjesine nähili baha berýär. Şolaryny okuw programmasy boýunça alsak diýär-de. Men aýdýan şolaryň derejesine men hatda 1-nji klasyň derejesinde de baha berip biljek dälýän. Bulara şeýle bir öwredilipdir diýän ol. Gijijik çağalara erteki görünüşini aýdylar ana siýasat barada erteki derejesini aýtsaň da ine çağa diýilýän zat, ine çağa ne edip görýär diýerler, gijikde sonra berýär. Ay men sen ýa kelem içinden tapdym, ýa seni duruna getirdi. Dügünçökde duruna getirip berdi. Ine şolar ýaly derejede gurrun berler, ula adamdan durmuşy barady. Bular hem siýasatda düşünýär şon ýaly, ýa-ni çağa, bular çağalar bagyndaky derejede düşünjelenler bular, ha siýasat eýli işleýär, beýli işleýär, ine bular aklar, bular garalar. Ine bulara demokratlar, ine bular adalatlılar, ine bular diktatorlar. Hawo. Ine bular bar alma hakkı var, bular baswasa da hakkı var, bomba taşlada da hakkı var. Hawo. Kanunçylyk näme? Bunun bilen işi ýok. Ine bulara wara şunu ýaly düşündirilipdir da. Öz döwründe şunu ýaly propagandadan alypdyrlar bular. Innem el çarpyşyp oturýarlar. Ýani baran etdiň bir ýeriniň prezidentini urlap gaçýar, el çarpyşyp oturýarlar. Ondan aýdýar Siriýanyň dünkü alkaçylara bermeliýär. Näme üçin? Aýyny olar biziňkilik diýär-de. Ha bolýar onda. Biziňkilik mi bolýar? Beraýyn onda Siriýan. El çarpyşyp oturýarlar. Hawa Iranyň üstünden ine bomba taşlaýar, el çarpyşyp oturýarlar. Onuň nikahyrlar sonra berýär-de. Oha durunçak. Näme diýär? Dulheleýin maly ýok diýerler da. Dulheleýin malyny talamaly diýen zat ýok. Ýöne kanunçylyk binýady diýip bir zat bar adamlar düşünün bir zat. Kanunçylyk binýady, ýani halkara kanunçylygyň binýady diýip bir zat bar. Ýöňem aýtdym, asyrlar boýy tejribe toplanyp beredilen zatlar bar. Ýani sen häzirde
Indi owaň derejesini alsaňam da, ya bir ýurdun derejesini. Ha o göňüňe yaramaýan erwede adamlar bardyr. Belki käbirleriň jenaýat edenden bilýändir. Jenaýat edipdir, sen görüpsiň şol, ugurlyk edipdir. Talaňçylyk edipdir. Ya biriniň bilenmok, biriniň hakyny ýitdir. Ya aýdaly, hatda birini öldürüpdir. Sen şoňa şahyat bolupsyň. Şonda da sen barak etdiň, ey, şonu adam plan adam öldürüpdir. Men şonu bilýän, men şoňa şahyat. Diýäňetini eliňe pyçak alyp şol adam baryp öldürmek bolanok. Öldürmek bolanok, hatda şo gan hor bolsa da näme etmeli? Sud diýip bir zat bar, polisiýa diýip bir zat bar, prokuratura diýip bir zat bar. Barmaly kanunçylyk üstüne etmeli. Jenaýat kodeksem ýol berenok. Mysal üçin gan hor gördüňmi? Şo gan horuna şahyat bolduňmy? Barda öldür diýen o jenaýat kodeksa diýär. Aýdýar. Näme diýär? Şonu gördüňmi diýär. Barda diýär suda arz et diýär. Prokuratura habar et, polisiýa habar et. Ondan oň işi suda geçer. Ondan oň jedatyny kanun boýunça bererler diýär. Halkara jemgyýetçiliginiň kanunçylyk bünyady diýilýän adam şonu ýaly bir zat. Berk düzgünler var. Esasen hem o düzgünler 2-nji Jahan uruşy ýyllaryndan soň döredildi. Birleşen Milletler Guramasynyň döredilmegi bilen döredildi. Halkara sudlar diýip döredildi. Halkara prokuratura diýip guramalar var. Halkara polisiýa diýip gurama var. Interpol diýip. Şu zatlar näme üçin döredildi? Şu zatlar şol edenetdilige ýol bermezlik üçin döredildi. Ol orta asyrlardaky ýaly bara, Islamyk döwletine şodan bolup, oň döwlet liderini, paňatşahyny uğurlap gaçyp, onu öldürüp, ýa baran bolup, Islam wagtyň goşun süren bolup, zadyn talap gaýdyp, on ýallar etjek bolsaň, ol 20-nji asr, 21-nji asrda onna bu düzgünler, bu kanunçylyklar näme üçin döredildi? Onda orta asyrlara gidiýär biz ýene-de. Şu wagt edilip oturulan zat şol, şu orta asyrlaryň düzgünligini, kanunçylygy kada urjak bolmak hereketi gidip dura. Şoňa el çarkyp oturan haramzadalar şoňa düşünýärmi? Düşünenok. Düşünenok. O sen diktator diýip, ýa sen dini fanatik diýip baryp öldürjek bolsaň, onda kanunçylyk diýilen zat, halkara konwensiýalar diýilen zatlar näme üçin döredildi? Näme üçin döredildi? Ol bulanna jennetiň diýänler näme? Jengeliň kanuny diýen zat bolýar. Jengeliň kanuny ýagny güýç ýeteniň bolýar. Güýç ýeteniň bolýar. Islenik güýçi ýeten ejidraklady iýmeňe haky wa talama we hinne gyrip şonu ýumurmaga haky wa. Çagaçyklaryň, çugoçyklaryň uğurlap gaçyp iýmeňe haky wa. Häzirki ejitmäjitleň edip oturan zat şodam, şolar düzgünleşdirjek bolanamy. Indi seredip otursam, indi men gepleşikdemde diýýärdim da, ey bu ýurtlar şagyjylar dolandyryp oturýar diýärdim da. Käbirler düşünýän eken men ony bir metaforik görnüşde aýdýandyr edip. Ýok, men gönüm anysyny aýdýan. Men bu zatlar okap, öwrenip, käbir şahyatlar, şo zatlara şahyat bolan adamlar bilen gurruşyp görem, soň indi näçe ýyl bäri? Adamdan soň 13, 14, 10 ýaş ýyl bäri. Şo temadan habarlyk bolanym üçin aýdýan. Indi gelip Epstein'in faýylly ýan bir zat çykdy bolýan. Indi käbir adamlar gödiýeti gurwady.